Hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahryman serdarymyzyň ýurdumyza telekeçiligiň büniýadyny berkitmek hemde ony mundan welä has netijeli ösürmek barady diýen tagallalary Ahal vilayetine de bu ýurt bähwitli işin has netijeli ýoly goýulmagyna uly himayet berýär. Şonuň netijesinde häzirki wagtda vilayetde telekeçilik bilen meşgul bolýanlaryň sany barhartýar. Ahal vilayetiniň Änew şäherindäki bars hususy kärhanasam soňky ýyllarda önürgen önümleriniň ýokary hilligi bilen ila darasynda giňden tanalýar. Dünýäň ösen ýurtlarynyň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ilatyň köp eslegi bildirgen süýjük kökönümleriniň biri bolan şokoladyň we onuň ergin görnüşleriniň en çemesi öndürilýär. Hastaky kärhanada şokolad önümleriniň bars, toýpay, maral, aýajyk ýaly görnüşleri Şeýlede ergin şokoladlaryň 250-450 gram hemde 1 kilogram agramdaky odan otularda yerleşdirilen görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýulan. Bu ýerde öndürilýän ýokary hili önümler şertnameler esasyna Aşgabat şäherine hemde vilayetlere uradylýar. Kärhanada öndürilýän ýokary hili önümleň il günümiň toý saçaklaryny bedemegi, bu önümleri öndürgen ýeşi hünärmeliň ihlatlarynyň hem dähmetleriniň kemsez ýerine düşýänini tasdiqlaýar. Häzirki wagtda kärhanada işler iki çalşykda alınıp barylýar. İşlere barha ilerleyen bu kärhanada geljekde ila tarapyndan has köp eslegi bildirilgen tüýjük kökönümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmak gözüňde tutulýar. Kärhanaň ruh bilen kim agdaby işgärleri ýurdumyzda telekeçiligi ösürme ugruna edýän ýadowsuz aladat üçin türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadaşymyza hemde arkadaşly gahryman serdarymyz, hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler.